Türkmenabatda bankomatlaryň kart ýuwutmak peşesi ýygy-ýygydan gaýtalanyp başlady. Türkmenabatly ýaşaýjylar bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda dürli kynçylyklar başdan geçirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä bankomatlardan pul nagdlaşdyrmaga finansiýan ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi bankomatlaryň öz plastik kartlaryny ýuwutmagyndan şikaýet edýär. Bu ýygylaşan ýagdaý Türkmenabatyň bankomatlarynyň tas ählisine diýen ýaly duş gelinýär diýip habar çaýdýar. Adamlar pullaryny nagdlaşdyrmak üçin özleriniň plastik kartlaryny bankomatlara salanlaryndan soňra şahsy kodlaryny ýazyp puluny aljak wagtyny ekranyna amalyň ýatyrlanlygy barada ýazgy peýda bolýar. Ýa-da hiç ýyly ýazgy çykmadan bankomat plastik karty gaýtarmaýar diýip habarçy belleýär. Onuň sözlerine görä şeýle hadisalaryň ýygy-ýygydan gaýtalanmagy ýerli ýaşaýjylaryň ençemesini aljyraňy ýagdaýa salýar. Türkmenabad şäherine oturdulan bankomatlaryň köpüsi banklaryň töwereginde ýerleşýär. Emma käbir bankomatlar banklardan uzakda käbir edaralarda ýa-da şäheriň çetinäki bazarlarda ýerleşdirilendir. Aýdylmagyna görä karty gaýtarmaýan bankomatlary banklaryň diňe ýörüti işgärleri gelip açyp bilýär we şolar gelýänçe kartyny aldyran adamlar kä halatlarda uzaklygyny garaşmaly bolýar diýip habarçy ýerli ýaşaýjylaryň bankomatlar bilen bagly kötençliklerini habar berýär. Siz gysgaly wagtyňyzy ýa-da pul gerek bolanyny bazaryň orta arasyna kartyňyzy bankomata ýuwutdyryp gördüňizmi? Ýuwutdyryp görüň, ana şonu düşünersiňiz nähili ýagdaýa düşýäniňizi diýip Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmenabatly Murad aýdýar. Türkmenistanyň raýatlaryň aýlyk haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we beýleki tölegler soňky 6 ýyl goly wagtyň dowamyny tapgyrlaýyn esasda olaryň bank hasaplaryna geçirilip başlandy. Galy berse Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä raýatlaryň bank kartlaryny çalışmak prosesi hem uzagy çekýär. Bu ödegedegini ähli girdicisi bank hasabyna geçirilýän raýatlaryň güderanyna oňoýsuz täsir etirýär. Bank ulgamyny ösdürmek maksady bilen gurnulan bankomatlar häzirki wagtda garaşylan netijeleri bermeýäni meňdeýär. Bu ýagdaýy Türkmen hökümeti awgust aýyna gytaklaýyn tasdiklady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 19 awgustda ýurdun banklary tarapyndan ornaşdyrylan banklaryň işleyişine gödäwçiligi gowşadanlyk üçin Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anadurduýew käýin çygylan etdi.